Men Leyli. Bugün 30 gün. Ir bilen dälde saat 12'de durdum. Bugün men dynç günüme. Bugün men kän garaşdym. Bugüniň ýekiji maksady bar. Ol maksady ýetmek üçin bolsa, Bugünüm işleyen. ertelik edinýän. Abiyet iyisen boljak. Öýü ýaraslaýan, gaplarny ýuwýan. Iň soňunda ähli işime diňýäryn we islegi bilen günümiň galan bölegini gyzykly geçirýäryn.